Bolgusyz ýalan gürrüňler ýaýrady. O gürrüň ýaýradýan adamlar biziň ýurdumyza görülmezçilik edip, gül ýaljak ýurdumyza görülmezçilik edip, adamlarymyzy azdyrmak niýeti bilen bolgusyz ýalan panika ýaýratýan adamlar, mähriban adamlar. Biziň gurjak ýaljak döwletimiz bar. Ol biderek gürrüň edýän adamlar-da boş. Bir adamyň gül ýaly gününe görülmezçilik edýän, daşyndan görülmezçilik edip, bolgusyz ýalan gürrüňler gürläp, mähriban adamlar şoň ýaly daşyndan gürleýän adamlara ynanman, asyl ynanmak däl, şoňa gulak gabartmaklyk gerek däl. Hawa, diňlemelem däl diýseň. Nämä gerek diňlemeklik? Ýalan gürrüň gürleýärler. Oň ýaly gürrüň bitirýän bir adam ýok. Hiç bir ýalan gürrüň bir bürenmez diýýär-ä, bilýäňmi? Hawa, ýalan gürrüň hiç bir dona bürenmez diýýär. Hawa, ol ýalan gürrüň derrew soňam ýalanlygam aýan bolýar. Hawa. Mähriban adamlar, şoň ýaly zatlara gulak gabartman, gül ýaljak ýurdumyzyň gül ýaly eşretini görüp, eşretli döwürde ýaşamaklygy hemmäňize arzuw etýän. Hawa. Gezmeklik hemmäňize miýesser etsin, mähriban adamlar. Diňe gülüp ýaşalyň. Hiç bir zada gulak gabartmalyň, ýalan gürrüňe gulak gabartmalyň, mähriban adamlar. Diňe gülüp ýaşalyň. Hawa.